Äderki gyzgynlygy günlerde çekilýän irginsiz zähmetiň we ihlasyn geljekki bol hasylyň kepilligini oňat göz ýetirýän welaýatyň kärinesi daýhanlary şu günler paýtaşlykda iň jogapkärli mewsümden işlerin gowaça ikisiniň we göwgörs alynan ýerlerde gowaçalaryň hatarary bejergi işleriniň depkinini barha güýçlendirýärler. Hormat prezidenti bilen ýurdumyzyň owa gyjylyk pudugyny öňde barjy ilmiň gazananlar esasyny ösdürmek maksady bilen daşary ýurtlardan satyn alyp beren has kämil we kuwatly traktorlarynyň gowaçalaryň häzirki ekiş hemde bejergi döwrüni her ýeriniň doly güýjüni işedilmek gadanýar. Sal ulga markaly dolanyrlyan bejergi gurallary, daklyň kuwatly traktorlaryň iş önürjüligi gün saýyn artýar. Merim molşýaly göwgörs alynan ýerlerde hatarara bejerginiň agrotehnikanyň talaplaryna laýyk gurulmagynyň esasy maksady topragyň ýumşadylmagyny, haşalotlaryň kökleriniň kesilip ýok edilmegine we topragyň ızgaryny saklamagy uly ýardym edýär. Şoň üçin ul jogapkärlik we serhesaplygy talap edýän bu işi talabalaýyk geçirmeklik etrapda tejribeli mehanizatorlar ynanly. Ýurdumyzyň owa gyjylygyny häzirki wagtda iň bir jogapkärli mewsüm bolan gowaça ekişini we göwgörs gazanylan ýerlerde hatarary bejergi işlerini gyzgalanly. Hemde ýokary guramaçylykly alyp barýan welaýatyň zähmet söýür baby daýhanlarynyň her günki gazanýan zähmet üstünlikleri pähim paýhys ummany magdum bolup puragy ýylynyň altyn güýdünni öz öňlerine goýan asyrly maksatlaryna ýetişekdiklerine bolan ynam berkidýär.